häzir Türkmen Owasyny gemide gedelenje diýip böyle elbette bu ýerin ajaýyp kanyon diýsen hayran galar. Merhaba, benim adım Bünyamin Kumrak. Men Vezir Köprü etrafında Türk dili muallim bolup däkme çekýän. Şu anda Vezir Köprü'yü geziyoruz. Vezir Köprü kanyonu geziyoruz. Biz häzir Vezir Köprü kanyonuny gedelenje diýär. Vezir Köprü etrafy barada aýdanymda Hitit döwründen häzir kuneçenli meşhur taryhy mekanlar. 1071-nji ýylda Alparslan'ın Anadolu fewtünde girmegi bilen bu ýerde bir näçe türki owalar gurulupdyr. Yerleşti. Dolayısıyla bu bölgede çok sayıda Türk obası kuruldu. Vezir Köprü etrafynyň 146 sany owasy bar. 146 köyü var. 146 köyün Şol 146 owanyň bir näçesi türkmen owalardyr. Samsun vilayetimiziň Vezir Köprü etrafynyň owalarynyň en çemesi Anadolu'a gelen türkmenleriň taýpalarynyň atlary bilen atlandyrylypdyr. Misal üçin Salar, Garlyk owalary. Türkiýede däpde suwlaryň dowam edýän türkmen owalarynyň biri de Tahtaköprü we Serenebekdir. en önemlileri Tahtaköprü ve Sarıdibek köyü. Hatta türkmen owalarynyň adamlar miras alan däpde suwlaryny ýaşatlap bilen ýaýlalara çykyp, ýazlykda, kışlykda mallaryny ýaýla çykaryp, türkmen öýlerini gurup, bu adaty häzir kuneçenli dowam etdirýärler. Bu ýerdäki türkmen owalarynaky türkmenler bilen Türkmenistanyňky türkmenleriň nähil umumluklarını görýärsiňiz? İnsandaki ilişkileri nasıl? Şöyle Biz Türkiýe türkçesinde gurulýar. Siz bilýärsiňiz. Türkiýe türkçesinde türkmen diline meňdeş bir näçe sözler bar. Şoň şüýnem biziň gepleşmegimizde kän bir kynçylyk ýok. Bir näçe owalarymyzdy häzir üçinli dokmaçylyk bilen bagly, kilim bilen bagly atlarda türk diliniň gadymy sözleri bolýar. Bu bolsa türkmen diline diýsen ýakyn. Birçok köyümüzde hala eski birçok araç gerecin adı, özellikle dokumayla ilgili, kilimle ilgili birçok gerecin adı hala eski Türkçedir. Elbette ki Biz dünýädäki türk halklary bilen bagly bir näçe zatlar öwrenýär we ähli umumluklarymyza buýsunýar. Cumhuriyetlerde neler olup bitiyor yakından takip ediyoruz ve onlarla kan bağımızı sürdürmekten gurur duyuyoruz. Köp sağ olun.